Azat kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olun ve like basmayı unutmayın. Bugünkü videomda size андроид telefonlarda nädip YouTube'a şilyapasını ya da söz başını koymalı. Nädip şu kanala söz başını ya da şilyapası diýär, şapkası mı? Şu nädip koymalydygyny size öwretjek. İlki bilen şerde Pixel diýen program var, onu Play Market'te bağa götürecek. Pixel Lab. Yine skачать men edilen. İçine giriyorsunuz. Şöyle son text yazacaksınız. New text. İki sefer new text'in üstüne basıyorsunuz. Şöyle pencere gelir. Sonra böyle islendik adımı mesela men kızıklı. Tamam. İslen görünüşte koyup bilirsiniz. Böyle özün saylarsınız. Sonra yine böyle kalamçın suratlarında yukarıda boştu. Şuna basıyorsunuz. Böyle şu tıkartlı duranlar. Bu oldu kiçeltçe. Özünüze göre. Bu olsa ortadan koyacaksın, yaşaktan koyacaksın, oradan koyacakmış ol. Sonra berden özünü görürsünüz. Berde ahart durandır. Şuna basıyorsunuz. Berde tıkar yankı. Bul. Beylere gidip bulsa renk koşar. Şol harflaňyzyň ýazan zatlaňyz aşagda koşerdi gaşyk. Enki men şöyle şu renk koyjak. Soň bu açjaňyz. Açyk bolsun, goýy bolsun koýatjaz. Indi bunu diýip oturmaýyn, font diýip durandyr AB. Nunda islen hatyny saýlap bilýäňiz. Bunu da ýaran şu saýlajak. Sonra background bunu basýaňyz. Açjaňyz, arkasy gara bolýar. Ýaman bolsa, ýerdirli goýup bilýäňiz da. Ya gök koyup bilýäňiz. Ya color koyup bilýäňiz. Goýmanam bilýäňiz. Nide olsun garadan ortadan saýlaýaňyz. Bula bilen mene bul açjaňyz. Harflaňy görýäňiz, mana tapadyna goý. Bu goýdan basýaňyz. Böyle renk saýlaňyz. Sen renkini goýdum. Ine bul açjaňyz, garaň ýene goý tapady. İsten gyzylmy, akmy basýaňyz. Ýene açjaňyz. Indi munda derdi garaň bir hili goý bildiriplik durýar. Indi bunda özüň 3D. Bu 3D görünüşinde nähili goýjak bolsaň goýarsyň. Bu 3D. Yine arkasyna garaň münýagy bilen beýlerägim. Ya şunýadan bilýäňiz islendik görünüşinizde. Soň açjaňyz menem aşagynda garaň aksyz bolsun garam. Indi aksyz goýaly. Ahirki açjaňyz aşagynda bolsun haty düşer bolsun. Soň berdaka açjaňyz. Munda bitkeşken berdaka açjaň razmerini şilyapa diýdim men. Şilyapanyň razmeri 2460 bilen 1440 25 diýeceğim. 2560 1440 basýaňyz mana. Indi muna azyrak ulaltýaňyz. Hadi barışın. Azyrak ulaltýaňyz. Ortadan goýýaňyz. Ne boldu? Indi bädenem özüňize ýaraşa mana beýle aýdym bolýar. Olsan ýaram etip bolýar. Etýän soňunda sahrany etjek bolsaň şu düýmüçik bardyr. Şoňa basýaňyz. İkinji basýaňyz. Indi iki bar Windows köşe karalay. Galeriýaňyzda sahrany dolar. Sahrany boldu mana. Yine. Zıkkıltımı indi koymalı.
Koyuvansına mädir? Google Chrome'a girýäňiz. Kompýuteriň YouTube'undan girmeli. Telefon kullanırken goýup bolanok. Kompýuteriň YouTube'undan girýäňiz. Nädir? YouTube'a girdi. Oy. Şöyle islen yerinizde başta size şular ýaly bolýadyr. Nädir? Şu internet azrak kesrak. Şular ýaly bolýar da kompýuteriň YouTube'a. Bolmadı. Sonra şurada öz kanalyny saýlaýaňyz. Mende şu taýda çykýarady bolda. Açyk. Garaşy videonu durzaýyn. Ne çıkýar şurada. Şu kanalyny basýam. Şöyle çıkýar. Moy kanal. Basýas. Araşýas. Onda böyle настроить вид канала. Arama kıldım dip çıktı. Vид kanal. Şöyle basýam. Araşýas. Aşağı ofermen kanal. Yes. Şöyle baş fotoğrafı. Ubret file na kompüter. Çıkkın olacak. Basýaňyz. Ýanky surat çeýäs. Nire sохранениядан basaňyz ýanky surat. Mana. Azat kutubu. Boloty. Хорошо, men videonu uzatıp oturmayın, durursam bolýar. Bolýar. Mana. Şimdi şöyle isteğinize yaraşa kadirava bassanız özünüz küçecek mi, koyacak mı, küçecek mi, yaraşa yok ve burada basılı gitti. Durun ya. Şu yere gelende vibrat bassanız. Ben bassam oyun ya. Bassanız. Yani сохранение diye bana koyuldu.